Mukaddes Qurban bayramynyň ilkinji gününi Ahal welaýatynyň bagtyar ýaşaýjylarym ýokary ruhy belentlikde, şahatlyk şoğun bilen garşalalar. Änew şäherindäki merkez eýlekde geçirilen Qurban bayramynyň giň ögrümli dawaraty diýsen köp adamly bolup, oňa ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň edara kärhanalarynyň işgärleri, milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny dürli kärde dähmet çekýän işgärler, ýaşlar şeýle-de yerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Qurban bayramı nasibetli bu yerde ağoylar hatara dikilip toy gadanlary atyrly. Bu yerde giňden ýazylan bereketli toy saçagynyň başyna gelin gyzlaryň toy gadanlaryny çelpek ýapyp pişme bişirsleri, ýaş ýigitleriň dograma garşlary, milli toy libaslary ruh bilen diýitleriň we gyzlaryň şowhun saatlyk bilen hiňilliklerde bad alyp uçuşlary, durmuşymyzyň gulgunçalary bolan çağalaryň milli oýunlary oýnaýşlary, watanymyzyň asuda asmanyna nurly günüň parlap ýalkyn saçyp durmagy hemmeleriň ýüreklerini joşduran ajaýyp pursatlar boldy. Gadymdan gelýän milli däp desturlarymyzyň döwrümüziň bagtyarlyk ruhy bilen täzeden janlandyrylmagy bugünkü bayramçylyk dawaratyna täzeçe röwüş saýdy. Dawaraň dowamyna ýurdumyzda giňden tanalýan meşhur sungat ustaatlarynyň çykyşlaryna giňerim berildi. Sungatyň muştoklarynyň belent hyjy joşgun hem ustaatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym faazlaryna, tanışlaryna, garaşsyz hem bakyby tarap watanymyzyň Gahrman arka dağımyzyň hemde arkadaly gahrman terdarymyzyň bagtyarlyk nuruny wetsenen beýik döwrümüziň hemde tebigat gözelliginiň wasby belentden ýetirli. Dawarada ustaatlyk bilen ýerine ýetirilen folklor çykyşlaryna bolsa, il günümiziň mukaddes Qurban bayramy bilen baglanşykly has gadymdan gelýän däp desturlary, edim galymlary, çeper kesbilen üstü bilen has täsirli janlanyrly. Bayramçylyk dawaratynyň dowamyna türkmen gelin gyzlarynyň dünýä nusgalyk el işleriniň hem milli saýtepleriniň haly we haly önümleriniň sergileri, şäherdir etraplaryň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýleriniň Quran dürli sergileri köpleň ülsüni özüne çekdi. Gadymdan gelýän däp desturlarymyzyň düýbezini insan pergörlük, sahawatlyk hemde dost dogonlyk, birek-birege mehr paýlamak ul orun tutýar. Ýerine ýetirilen şol çykyşlarda ata watanymyzyň gahrman arka dağımyzyň hemde arkadaly gahrman terdarymyzyň rowas işleriniň, ýyl agdy berliginiň, milli toy bayramlarymyzyň wasby belentden ýetirli.